şöhratly geçmişimize kalby buýsunçdan doly hormatly prezidentimizin ruhy gymmatlyklarymyz bolan medeniyeti, sunwaty, aýratyn sarpalamagy, milli sunwatymyzyň ajaýyp nusgalaryny dünýä ýaýdy. Bu ugurlarda öçmejek ýygylaryň halifalaryň zähmetine hormat goýmagy, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe her bir senetde, her bir sunwat eserini aýdyň şöhlelenýär. Garaşdyrlyk ýyllar içinde gaýtadan dikeldilen türkmen opera sunwatyň ruhy baýlyklanmadyň naýbaşlarynyň birine ugruldy. Assalamu alaykum edidiyleşler. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne, gahrman arkadagymyň saýasyna türkmen sunwaty gün saýyn öňe barýar. Edidiyleşler, biz bugün gepleşigimizde türkmen operasy we onuň sakasyna duran ustatlar barada söhbet ederiz. Biziň bugünkü gepleşigimiziň mihmany, köpleriň halifasy, Türkmenistanyň halk artisti Atagelli Garyagdyýew. Atagelli halifa, gepleşigimize hoş gördük. Sağ olun. Ine halifa, biz şu gün siz bilen türkmen operasyny otaqda söhbet ederiz. Türkmen operasyny oty haçan döredi? Biziň günlerimize nähili ýetdi? Şo barada şo dogrusyna bir aýdyp berýäňiz. Opera sunwaty Ýewropada bundan bir 200, 300, 400 ýyl bundan aňyrda Ýewropadan gelýär. Hasamdanym ösen ýeri Italiýada bolýar. Italiýada operany hasam belent derejä galdyran beýik kompozitorlar dören. Verdi diýip bir kompozitor dören, olamdanym gaty kän operany ýazan adam, opera eserleri gaty kän onuň. Onuň solamdanym bütün dünýä ýaýraya. Bizde de ilkinji gedek 1941-nji ýylda opera asylyndan soňundanym bir näçe ýa-da hünärmenler gözläp urýarlar, zehinleri gözläp urýarlar, obalara gidýärler, getirýärler, şotadan dehinni gowsesli adamlar getiripdenim berde okudup, o ýa-da teatryň özüniň studiýasy bar eken şo wagt, teatryň içinde okudylýar ekenem, şondan danym sahna çykarylýar eken. Ýolaman Hummaýew, Daňa Töregezow, Weli Muhadow, Aşyr Kuliýew, Yuli Metws, Maya Kuliyevna, Anna Kuliyeva, Altıgarliyev, ene şular esasy türkmen operasynyň düýbüni tutujular. 1937-nji ýylda Türkmenistanda ilkinji gedek opera studiýasy döredilip, 1941-nji ýylda bolsa şol studiýa opera we balet teatryna urilýär. 1956-njy ýylda bolsa opera ustatlar tarapyndan Magtumul Prag baradaky sahnalaşdyrylan ady bir operasy şowly çykyp teatra beýik akyllaryň atda kylýar. Uruş ýyllaryna gawat gelenim bolsa şo wagtlar opera we balet teatry açylyp durar şo wagtda. Türkmen we milli operasyny döretmek biziň ilkinji artistlerimize, Abdügarliyew ýaly rejissorlarymyza meýser edip durşaýdym. Maya Kuliýeva ýaly, Anna ýaly, Ýolaman Hummaýew ýaly güýçli artistler şeýdip operasyny oturup düýbüni tutup durlar. Geçen asyryň 40-njy ýyllaryny esaslandyrylan bu sunwatyň öň diňe Ýewropa medeniýetine mahsus bolmagyna garamazdan, turuw başdan türkmen halkynyň söýgüsini gazanmagynyň syry eýsem näme deke?
Megerem, muň sebäbi operalaryň halkyň öz kalbyndan gaýnap çykan destanlar bilen baglanşygyny, olaryň içinden türkmen ruhunyň şirin awazlar bilen wasp ýetirilýän milliligiň ýer şargaç bolup geçýändiginde bolsa gerek. Türkmen operasynyň milliligi nämeden ibaret? Türkmen operasynyň milliligi görýärmi bizde muman destanlar aýdylýarkana ozal. Bagşylama destan aýdýarken bir bagşy oturup danym adamlary 2 saat, 3 saat daňy bilýärken ýekejýärdi. Hem saadyn çalýa, hem aýdymny aýdýa, hem sözüni aýdypdan adamlar şoňa melul bolup oturýarkenlerde şol destan aýdýan bagşa. Könöden gelýän bir beýik bagşylamady bada. Şol destanlarym danym aňyrdan ýazylan, ýa-ni Zöhre Tahir, Şahenem Marep, Leyli Mecnun. Şol destanlary biziň kompozitorlarymyz şonu opera derejetine getirýär. Opera derejetine getirýär, ana şonunam millilik döreýär. Esasy gerekli millilik. Sen daşarurda çykaýanda da sen aýdymlaryňy öz milli bolsa şonuna olar gowy dinlenýär, gowy düşünilýär. Operaların var ayrıtenlikleri şu ähri operalarda Türkmen halk aydımları ken ulanıtır kompozitorlar tarafından esasen şu Türkmen destanlarından. Şahenem Garip operası, Leyli Mecnun operası, Zöhre Tahir operaları şu Türkmen halk destanlarının esasına sahnada koyulup halkın gaty kızgın söýgüsine kazanmagy başardy. Ama mesela sebäpleriniň biri Türkmen kompozitorlary şu eserleriň döredönlerini Türkmen milli aýdym sahasy mutumyzy Türkmen halk sahalarymyzyň öwrün şolardan usalyp öz eserlerini şu aýdym sahalary ulanyp satlyk bilen. Yani damatöröz şol Şahenem Garip operany döretmek üçin Türkmenistanyň dürli kunjoklarına gidip halk bagşlanylaryny dilinin şu destanlary ýazyp şol destanlaryna aýdymlary ýazga geçirip şolary öz eserlerini satlyk bilen ulanma başardylar. Zöhre Tahir operasy ilkinji goýulyny Altygarif goýýarda Zöhre Tahir operasyny. Şonu owalardan düýeli, maşinli ya motorly owalardan adamlar gelip danym opera balede bilet tapylmaýar eken şu wagt gaty bir gazaklanma bilen adamlar çyny bilen dinleýär ekenler. Geçen asırın 50-nji ýyllaryň aýaklaryna, 60-njy ýyllaryň başlaryna Magtumuradnaky opera we balet teatrynyň artistleri Maryanyň Feýlwagynaky uly medeniýet klubyna operalar görkezdirdiler. Şonu Şahenem Garip, Zöhre Tahir, Leyli Mecnun, Kemine we Kadyýaly operalar görkezdirdi. Türkmen ýaşulary Leyli Mecnun görkeziljek, Zöhre Tahir görkeziljek, Şahenem Garip görkeziljek diýsen çet gowalarynyň gelerdi. Şu owalarda gelýän adamlar öň kitaplardan okan bolsalar, ýa-da bagşylaryň dilinden desany dutara oşup aýdýan aýdymlary dinlän bolsalar, inni olar şol gahrmanlary göz öňüne getirýän gahrmanlaryny sahnada görüp inni başgaça täsir aldylar. Sebäbi şol okanyň dinlääniň bir zat, ýöne şonu gözüň bilen görüp şoňa tamaşa etmek, şol keşpleri döredýän artistleri görmek, ol eýem olarda gaty ulakan täsir galyr. Gyzyklanmanyň şol höwesiň döremeginiň düýp sebäbi şu milli operanyň dörep başlamagy, milli destanlarymyzyň esasyna döredilen operalar halkyň öň ýüregine duran, öň öwrenen bilen eşden destanlar esasyna goýulan operalar tüýs bir halkyň ýüreginden turdy da şeýlebem şu opera bizde gaty ýokary derejelere ýetdi.
hakyky sungatyň nusgasyny öz keşipleri bilen görkeden, sungatda münasip ýyl goýan adamlary miwil daragta meňzetsek ýalňyşmasak gerek. Bu sungat türkmen sahnasyna bir näçe zihinleriň ýüze çykmagyna sebäp boldy. Türkmen operasynyň gözbaşynda duran ustadlar ölmez ýetmez nusga goýdular. Türkmenistan'ın kahramanı Maya Kuliyeva adı ebedileştirildi. Ol gati doğru yerine düşen nat bolup durdu. Maya Kuliyeva'sız Türkmen operasyony göz öňüne getirmek mümkin değil. Döredilýän islenlik bir sungat ýa edebi eseriň diňe özüne mahsus bolan bir aýratynlyk bolýar. Drama, kino ýa estrada sungaty bolsun, bu aýratynlyk tomoşaçyny, dinleýijini, okujuny imrendirip özüne örkläp bilýär. Ýöne opera sungaty sahna sungatynyň beýleki görnüşlerinden aýratyn bir öz boluşlygy bilen tapawutlanýar. Ataylı Halipa, şu taýda bir şeýlerek sorak beresim gelýär size. Opera eseri başga sahna eserlerden näýle aýratynlygy bolýar? Opera sunuwat gaty çylşyrymly sunuwat, kyn sunuwat sebäbi onuň bir ýüde goly, ýüdenem gowrak orkestr adamlar oturýar, orkestr bar. Onundan ýene-de şolar ýalam o hor gatnaşýar. Ondan oň içinde hökman balet gatnaşýar. Bir näçe Miman Stivalyasa töweründen halk kiçirak keşipler barda. Olar gatnaşýar. Odan ýa-da esasy keşipde ýerine ýetirýän fesler bar. Ol feslerem dänim erteniň özüniň ýeri bar. Umman opera sunuwaty şu aýdym taýdan sunuwatynyň görnüşleriniň içinde iň bir çylşyrymly taplanýar. Sebäbi kompozitor şu sade eserini döretjek bolsa, ol simfonik eserler döreden Şeýlem kantata, oratoriýaly eserler döreden bir tejribeli ustad kompozitor bolmaly. Opera sunuwatynyň içinde ýa-da simfonik orkestra bar, hor bar, sahna bezegi bar. Umman şol bir bütün sunawatlaryň jemlenmesi hökmünde sahnada jemlenip bir çylşyrmy sunawat eser hasaplanýar. Kahraman arkadağımızın qaytadan dikeldip ak pata vermegi bilen milli opera sunwatymyz häzirki wagtda täze eýýamyň ruhy bilen ýaşaýar. Ataylı Halipa, biz şu taýda opera sunwatymyzyň taryhyna ser saldyk. Indi bolsa opera sunwatymyzyň şuun kunna ýeten derejesi hakda dowam edäýin. Sağ olun. Şuun kunna biziň opera sunwatymyz tuweleme şeýle bir ösýär, ýurdumyz ösýär, adamlar täze ýaşlar çykýar. Yusuf Zuleyha boldy, ýa-da Göregliň döreýşi diýen operalar boldy. Sayat Khan operasy boldy. Ina garaşlyga başlap aşyk çaňly diýip danem Balkan welaýatynyň folklorunyň esasyna täze opera oýdukda. Balkan welaýatynyň folklorunyň ýa-da kuştepdiler, läleler, Nurberdi Gulufoň ýolundan, şoň aýdymlaryndan biziň okusularymyzdan danim esasy keşip ýerine ýetirdiler. Menem şolaryň içinde şol operany gurrun berýän hökmünde bir keşpi ýerine ýetirdim.
Sunwatda münasip iz goýan ägirtlerin ýoluny, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, akbalyny bu sunwata baglan ýaşlar dowam etdirýärler. Olanlar, gıylar, okuyalar, çene bilen, olar bilen bilelikde yani konsertler aydiyat, opera spektakllarda aydiyat. Ana şolak içinden Türkmenistan'ın halk artist derecesine yetenler amma da. Olanlar tüwele bina Atacan Berdiyev diýip bir tenormad var. Türkismet Nazarov diýip Türkmenistan'ın at gazanan artisti ödümi bagtly hasaby edýän şo konservatoriýa girip çykýan ol ýa-ni talipler hemme halipa diýip ýüzlenýär. Men gaty begenýän Aýna operasyny, aýnaň söýgülisi bolan Derýan keşfini ýerine ýetirmek 2009-njy ýylda Leyli Mejnun operasy sahnalaşdyryldy. Şonda da maňa kömegiň keşfini Yusuf Züleyha operasyny, soň keşfini ýerine ýetirmek meýesser etdi. Halipalaryň maslahatyna erip işlemek, çykyş etmek bizim üçin ullukan baht. Şol edilýän işlerem elbette hormatly prezidentimiziň nygtaýan halipa şägirtlik ýollarynyň ýöredilýänliginiň alamatydyr. Hormatly prezidentimize jan saglyk alyp barýan il ýurt bähwetli işlerinde rowaşlyk arzu edýärin. Ýylda Magtumul operasy goýuldy. Şol Magtumul operasyna da Magtumul ýynyň keşfini ýerine ýetirmek maňa meýesser etdi. Elbetde men muňa diýsem begenýän şonuň ýaly beýik şahsiýetimiziň keşfini maňa ynananlaryna men şu Magtumul ýynyň keşfini janlandyrmak üçin, keşfini duýmak üçin gözlegde bolmaly boldum. Kitaplaryny, goşgularyny okumaly boldum da. Galy ertede halipalaryň uly önem bildirmegini gollamagyna maksadym amala açdy. Şu pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimiziň biz üçin, biz ýaşlar üçin edýän aladalaryna köp sag bolsun aýdýaryn. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, başı dik bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Üstü döwrewap eserler bilen ýetirilýän operalaryň her birine dörejlikli çemeleşip, täzeçe bir rewş şaýlan sahna eserlerini tomaşaçylara hödürlemäge, sunwat ustatlaryna ähli mümkinçilikler bar. Oturan Owodun teatrymyň içinde dörejlik işlerini işlemeklige ähli mümkinçilikler bar. Haýsy öwüşgüni, haýsy reňki alasyňy berse içinde lowurdapdy. Çıralarymyzyň üstüne dagym berip bilýär, düzüm berip bilýär, güldürüm öwüşüni atyp durýar. Ýa-da simfonik orkestr ýerine geçenden basaňda aşağı düşüp bilýär. Orkestr sahnada görünok, saat owaz nirden gelýär diýdirip bilýär. Eşikleriň millilik tarapyndan gözlenmegi, eşikleriň has Owodun görkezilmegi bu owazyň içine sinkirip şeýle Owodun sunwada, ýagny Owodun aýdym saatynda hatam goşunt goşup bilýär. Şoň üçin eşik goýunçada işleşýän sunwat işgärler, sunwat ustadlar we meselem indi täze spektaklymyzda Gopa Aman Sakhatov ýaly ki Hojaýewa ýaly ustad hodajnikler bar. Ýeňişikleri kelle geýilýän gupbolary erkek adamlaryň söwüş enjamlaryny şodatlaryň üstüne işleýär. Şahyna Marip operasynyň başlap şolaryň suratyny çekip hemde şolary bile gıylar bilen işleýär. Her dessanyň özüni öňden galan suratlar, ýeňişikler ýokda, biz şu dessanyny aýdymlaryň üstü bilen, şu aýdylan aýdymlaryň üstü bilen nähil ýeňişikler edilenligini şeýle gözüňe getirip işleýär. Misal üçin Tylladan Guppas Batyr senemiň diýip Şahyna Maripda aýdylýar. Bizni bilýär şu taýda şolaryň Tylladan ýa-da şahyatly hemrady. Gurban bolam biýliňdäki guşagy diýip şu döwürde gıylarda guşak bolan
egneşikler edilenine her kahramanın öz derecesine göre, hareketine, özünün alıp barışına göre, onun häsiýetine göre etmeli bolýar. Misal üçin aýtsak, şol esas kahramanymyzyň bir gupbasy. Şumat biz her hili monçuklardan, Qızıl çaylan ya, gümüş çaylan ya yeleklerden yasan guppa. Sahnasyna göre toy edilýän ýerine başga hil guppalar gelýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe amala aşyrylýan beýik işleriň örüsi barha giňerime eýe bolýar. Kökünü gadimlardan alyp gaýdýan öýe boluşly türkmen medeniýetini we sanatyny çuňgur sarpa goýýan hormatly prezidentimiň tagallasy bilen medeniýet we sanat işgärleriniň güni iri halkara forumuny medeniýet hepdeligine öwrülip, inni bir näçe ýyl bäri her ýyl bir welaýatda uly dawara bilen geçirilýär. Dep bolşýar indi bir näçe ýyldan bäri her ýyl biziň hormatly prezidentimiz medeniýet we sunwat işgärleriniň güni diýipden, hepdeligi diýipden elan etdi. Şol medeniýet we sunwat işgärleriniň hepdeligine biz her ýyl täze opera bilen gelýärdi. Ol operalarym danym biziň ýaş kompozitorlarymyz, ýaş orkestrlarymyz, ýa-ni konserwatoriýamyzyň talipleri, Gutorun talipler var. Şolar bilen bilelikde, muallimler bilen, talipler bilen bilelikde indi bir näçe ýyl bäri täze opera bilen gelýär. Kahraman arkadağımızın öýler hakda edýän atalyk aladalaryny, olaryň ýürek buýsançlary, dillerinde hoşallyk sözleri bolup ýanglanýar. Hormatly prezidentimize, ýa-da arkadaşymyza türkmen medeniýet we sanat işgärleri hakyny edýän aladasy üçin uly sag bolsun aýdýan, goý hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Halkın bähbidi üçin edýän uly işlerini, uly üstünlikler arzu edýärin. Bizim döwletimizde aýdymsal sunatynyň pazarlap ösmegine ullukan ýardym berýän hormatly arkadaşymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, mudama işlerini üstünlik kazandyň. Toýlarda duşmak hemmemden nesip etsin. Hormatly prezidentimiziň medeniýet hakynaky, sunatymyz hakynaky, edebiyatymyz hakynaky ägirt uly işlerini, radalaryny mudama gahryman arkadaşymyza tüýsürekden sag bolsun aýdýar, goý jany sag, ömrü uzak edýän işleri rawaç. Mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun aýtýan, jany sag bolsun, tutýan tutumly işler elmeden rawaç bolsun. Hormatly prezidentimiz aýdymdan doly kalby bilen bize elmedama halipalyk edýär, elmedama sanat işgärlerine, medeniýet işgärlerine şaher paýlaryny ýapýar. Biz gaty bir begendirýär. Pursatdan peýdalanyp men hormatly prezidentimize ýaşlar üçin, sanat, medeniýet işgärleri üçin edýän aladalaryna ullukan sag bolsun aýdýan, ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Ataylı Halipa gepleşimde gelip opera sunaty barada beren gurrumlarymyz üçin köp sag bolun. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Elmidama sunat älemine üstünlikler ýaranyňyz bolsun. Sag bolun. Medeniýetimiziň hak howandary, gahryman arkadaşymyzyň janynyň sag, işleriniň hemişe rawaç bolmagyny arzulap, gepleşigimizi geçirip gutarýar. Gepleşigimiziň inlik sanlaryna duşýançak, hoş, sag bolun.